Öyle ambulans geldi, alıp ambulansa da minmedi bakın. Yetişin oraya mı gidecek derli yara. Geçen hepde ayaklar gangrena bolandygy sebäpli hassahana ýatyrylan Tahir Agambayewiň neçe endigi bardygy orta çykdy. Özüni ahlakdaşy alyp baran Agambayewi ýene-de öňkü ýaşaýan ýerine goýdular. Bolanok. Erkek ýaly bolanok. Erkek ýaly. Bolanok. Bir isimle daýar. Oň ýazat bolanok. Ben sana söz verdim ama. Biz seni adam bolsun diýip getirdik ama. Şeýlelik bilen Tahiriň nädip şu ýagdaýa düşendigi we näme üçin hiç kimiň oňa eýe çykmaýandygy hem orta çykdy. Türkmenistanda wagtynda neşäniň bilkaslaýyny ýaýradylyp, halkyň zäherlenmeginiň täsirlerini entegem görüp bolýar. Tahir hem şol bilkaslaýyny neşe bilen zäherlenenleriň biri bolsa gerek. Türkiýede şol ýagdaýda bolanlaryň sany pikir hem has köp bolma ähtimaly bar. 2020-nji ýylda İstanbul'un Fatih ilçesinde bir topar Türkmen yaşlarının köçede yaşayandığı surata alınıptı. Şol yaşların hemmesi hem neşe endiklidi. Şol yaşların köpüsüne Türkiye'den çıkmak qadağançılığı koyulupdur. Qadağançılığın sebebi bolsa, oğurluk ya da neşe terişteleri bilen bağlanışıklıdığını köçede yaşayanların özleri gürrün verdiler.